Türkmenistanyň daşynda COVID-19 keselinden helak bolan ilkinji türkmen raýaty barada habar berilýär. Ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdan türkmen hökümeti bolsa global pandemiýa garşy halkara görüşi baradaky maslahatlary goşulýar. Hema öz ýylatyny bu helakçylykly kesel bilen bagly ýagdaýdan habarly etmeýär. Belarus mediasynyň maglumatyna görä Gomel şäherinde medisina urundan okan 21 ýaşly türkmenistanly student gyz COVID-19 keselinden ýogulypdyr. Türkmenistanly gyzyň süýji keseli we böwrek näsaglygy bolup, COVID-19 onuň saglygyna agyr zarba urupdyr. Näretsi jaýlanypdyr. Bu arada 6-njy maýda Silny Novosti adly Belarus neşri habar berdi. Bu Türkmenistanyň raýatynyň ýurdun daşynda COVID-19 keselinden ýogulmagy barada köpçülige ma'lum bolan ilkinji waka. Mundan öň türkmen raýatlaryna daşary ýurtlarda keseliň ýokaşmagy bilen bagly ýagdaýlar ma'lum bolupdy. Martyň aýagynda Demirgazyk Kiprde Türkmenistanly Denana koronawirusyň ýokaşanlygy, ýa-ni Türkmenistan Azerbaýjanyň baran parwomyň 10 ýolagçysynda koronawirusyň tapylanlygy habar berilipdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny aýtmak bilen öz raýatlarynyň ýurdun daşyndaky ýagdaýy barada hem dymýarlar helakçylykly keseliň dünýä ýaýramagyna degişli habarlary hem bermeýärler. Üstesine öz raýatlarynyň koronawirus barada geplemegine we öz saglygynyň şikaýet etmegine ýol bermezlige çalyşýarlar. Şol wagtda da ýurt resmiýetleri COVID-19-a garşy halkara hyzmatdaşlygy baradaky maslahatlara gatnaşýarlar. 6-njy maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky darasynda Merkezi Aziýanyň saglyk ministrlikleriniň ýolbaşçylary bütün dünýä saglyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň wekilleri bilen video arkaly gepleşik geçirip koronawirus pandemiýasynyň regiondaky ýagdaýyny maslahat etdiler. Türkmenistan tarapyndan bu duşuga saglyk ministriniň orunbasary we Daşary işler ministrliginiň wekili gatnaşypdyr. Medisina sanlarynyň diň hukukly el ýeterliligi we regional ýurtlaryň bilermenleriniň arasynda pikir paýlaşmak ýaly meseleler şol maslahatda gurrun edilipdir. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýtyndaky bu maglumatda halkara ekspertleriniň Türkmenistana baryp koronawirus bilen bagly ýagdaýy öwrenmegine degişli meseleleriň gozgalyp gozgalmanlygy agzalmady. Türkmen resmiýetleriniň bütün dünýä saglyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň wekilleri bilen bu video gepleşigi türkmen hökümetiniň bu guramanyň missiýasynyň ýurda planlaşdyrýan sapary üçin zerur resmi çaklygy iýde testirýän wagtyna gabat geldi. 5-nji maýda bütün dünýä saglyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň müdiri Hans Kluge Türkmenistana öz ekspertlerini tizden tiz iýermäge taýýarlygyny ýene-de ma'lum etdi. Bu aralykda halkara guramalary Merkezi Aziýa ýurtlaryny COVID-iň ýaýramagyna garşy göreş tagalalaryny güýçlendirmäge ündäýärler. Birleşen Ştatlaryň kesellere gözekçilik we öňüni almak boýunça Merkezi Aziýa ýurtlaryny ýyladyň arasynda koronawirus testlerini geçirmegiň möçberini ýaýwanlandyrmagy çağırdy. Guramanyň Merkezi Aziýa boýunça müdiri Daniel Singer 6-njy maýda telefon arkaly geçiren briefingde köpçülikleýin test geçirme arkaly virusyň mundan beýlek ýaýramagyny saklamak üçin keseliň näme derejede ýaýwanlanýanlygyny we onuň ojaklaryny anyklap boljakdygyny beledi. Birleşen Ştatlaryň keselleri gözekçilik we öňüni almak boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hökümetlerine ýyladyň saglygyny anyklamak boýunça barlyklara jemi $6,18 million möçberinde pul bermek borjyny öz üstüne aldy. Bu puldan 2 milliondan gowragy Özbekistana $1,68 million, Kazakstana we $1,69 million Täjikistana beriler. Täjik hökümetine beriljek bu pul Birleşen Ştatlaryň USAID guramasynyň mundan öň çykaran $1 million üstüni getirer. Birleşen Ştatlaryň keselleri gözekçilik we öňüni almak boýunça merkeziniň COVID-19-a garşy görüş üçin Türkmenistan üçin niýetlän pulunyň muktary ma'lum edilmedi. Türkmenistan Merkezi Aziýada öz territoriýasynda koronawirusyň ýokdugyny aýdan ýeketäk ýurt bolup galdy. Mundan öň Birleşen Ştatlar Türkmenistana koronawirusa garşy görüş üçin $1 million möçberinde pul berýänligini elan edipdi.